Balkan vilayatynyň Gyzlarbat etrawyna gallaç käreneçler buğday orana girişýärler. Yerli daýhanlar üstümizde hasyl mövsüminde buğdaýyň hasyrlylygynyň pes bolanyny aýdýarlar. Etrawyň çäginde 3 güniň dowamında 700 hektar töweregi buğday meýdanyndan hasyl ýygnaldy. Orak geçirilen yerlerde gallaç kärendeçileriň tas ählisi diýen ýaly döwlete bergili çykdy. Diýip Balkanly bir oba hojalyk işgär Azatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli kärenetçiler geçen ýylyň dowamyny suw ýetmeçiliginiň ýetileşmegi, ygalyň az bolmagy, öz wagtyna mineral dökünleriň ýeterlik üpçün edilmezligi, tehnika kynçylyklary we ziýankeşlere garşy zerur dermanlaryň wagtyna üpçün edilmezligi ýaly problemalar sebäpli buğdaýyň hasyrlylygynyň pes bolanyny aýdýarlar. Azatyk radiosynyň Günwatar vilayatyny habarçysy geçen hepde iweren maglumatyna Gyzlarbat etrawynyň buğday meýdanlarynyň ençemesine otlaryň gödüýlänligini habar berdi. Orak geçirilýän meýdanlardan iwerilen fotosuratlarda gamyş batan galla meýdanlaryny görmek bolýar. Türkmenistana buğday oragına resmi taýdan iýunyň başlaryna girişmek kararlaşdyryldy. Yerli synçylar ýurduň durly sebitlerine gallanyň hasyrlylygynyň pes bolanyny, bu ýagdaýyň bolsa öňümizde galla mövsümine çenli uwunyň gytçylygyny getirmeginden gorkulýanyny aýdýarlar. Türkmenistan indi soňky bir näçe ýyl bäri öz-özüni buğday bilen üpçün edip bilmeýär. Ýurduň çäginde öndürilen galla 3 aýda yetmän gutorýar. Russiýadan we Gazagstandan buğday getirilmese kyn bolar. Diýip bir yerli synç Azatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Bu aralykda Gazagstan barada işçilik we ykdysadyýat maglumatlaryny çap edýän LS neşrine görä Gazagstan Türkmenistana eksport edýän buğday we galla önümleriniň göwrümini azaldýar. Neşriň sanlaryna görä Gazagstan Türkmenistana eksport edýän buğdaýynyň göwrümini 2023-nji ýylyň ilkinji 4 aýyna geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirileni 38,4 götürüm kemeltdi. Gazagstan geçen ýylyň ilkinji 4 aýyna Türkmenistana 180.500 tonna buğday eksport eden bolsa, üstümizdäki ýylyň degişli döwrüne Türkmen bazaryna iwerilen gazak buğdaýynyň möçberi 111.000 tonna düşdi. Gazagstana öndürilen uwunyň eksporty buğday bilen deňeşdirileni hassa peseldi. Ýylyň ilkinji 4 aýyna Türkmenistana eksport edilen gazak uwunyň möçberi geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirileni 63 götürüm pese gaçdy. Türkmen häkimetleri import-eksport maglumatlaryny köpçüligi äşkar etmeýär. Azatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Gyzlarbatly agronomlaryň hasaplamalarına göre sebitde resmi taýdan buğday oragına girişilmezden öň 9-njy iýun üçin etrapda galla oragynyň 30 götürüminiň tamamlanmagyna garaşlýar. Bu aralykda şu günler sebit häkimetleri Gyzlarbat etrawyna resmi taýdan galla oragyna girişmek dabarasyny geçirmek üçin bol hasyrly galla meýdanlaryny tapmakda kynçylyk çekýärler. Vilayet we etrap häkimetleri galla oragyna ak pata bermek dabarasyny geçirmek üçin bol hasyrly buğday meýdanlaryny tapmakda kötenýärler. Döwlet telewizionyny görkezmek üçin adından 10 hektarlyk 800 bol hasyrly buğday meýdanyny tapmaly. Kärene ýerleri gamyş basyp ýatyr, buğday boýalmandyr, hasyl pes. Balkan vilayatynyň häkimlik resmileri tut we ýaşlyk daýhan birleşiklerine çäre geçirmek üçin saýlanyp alynan ýerleri halamandyrlar. Ol ýerler ret edildi diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň gowaçanyň we buğdaýyň hasyl mövsümi döwlet telewizionyny dabara bilen eglan edilýär. Hasyl mövsümine girişmek dabarasy resmiýetiň we ýaşly nesliň wekilleriniň gatnaşmagyna sahnalaşdyrylýar we daýhanlar oba hojalyk ekinleriniň ýetişenligine ýa-da ýetişmänligine garamazdan özlerine resmiýetler tarapyndan ak pata berilenden soň resmi taýdan hasyl ýagnymaga girişýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Mar vilayatynyň Bayramaly etrawyna heniz hasyl ýetişmedik buğday meýdanlaryna oraga girişilýänligini habar berýär. Neşriň çap eden videosyna heniz ýaşaryp oturan buğday meýdanlaryny görmek bolýar. Esasy wezipe döwlet telewizionyny bolçulugy gagd etmek maksady bilen video kadrlary taýýarlamak. Diýip Balkanly bir ýaşaýjy Azatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Döwlet telewizionyny hatar gurap galla hasyryny ýygnaýan kombaynlary bol hasyrly buğday meýdanlaryny görkezýär. Esasy wezipe gamyş bilen buğday meýdanlaryny görkezmän, hakykaty aýtman, buğday plan warşnamasyny kagazda dolmak. Diýip yerli ýaşaýjy sözüniň üstüne getirdi. Azatyk radiosynyň habarçysy sebitin käbir kunjoklarına un gytçylygynyň dowam edýänligini, heniz ýanwar aýynyň un paýlaryny alyp bilmedik hojalyklaryň bardygyny habar berýär. Dogry, o hojalyk siýasaty amal edilse, suw çykarjy deskalardan we o hojalyk tehnikalarynyň netijeli peýdalanylsa, şeýle-de daýhanyň girdejisini güleran aýlamaga ýeter ýaletseler, dol çörek garaşsyzlygyny gazanardyk. Diýip bir yerli ýaşaýjy Azatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Lewawyň merkezi Türkmenabad şäherinde gizelerine hem näresmi ýagdaýda hereket eden meşhur tewda dukanlarynyň biri ýapyldy.
Sevitin häkimetleriniň ähli suwda nokotlaryny gize saat 21:00'dan soň yapmak baradaky dowam edýän talaby kiçi telekeçileriň mümkin girdejilerinden mahrum bolmagyna getirýär. Hususy dukan eýeleri häkimetleriň çäklendirmeleri bilen birlikde dürli barda gurluklarynyň pary talaplary hem suwdadan il çekmegine sebäp bolýandygyny aýdarlar. 25-nji maýda Türkmenabadyň merkezindäki mini market atlandyrylan dukan polisiýa tarapyndan möhürlendi. Bu dukanyň şäheriň beýlik suwda nokotlaryndan tapawutlykda gize gündiziň dowamında hem islemegi ila darasynda meşhurlygyny artdyrdy. Niyazow ýolunyň urundaky bu hususy dukanda öý hojalyk seristileri, çilim, serwetler, alkogol önümleri, azyklar ýaly günüberin haritler satylýardy. Habarçymyzyň sözlerine görä, dukanyň kadadan çykma hükmünde gizelerine hem islemegi, onuň eýeleriniň polisiýa işgärleri bilen paranyň öwedine umumy dil tapşymagy sebäp bolupdyr. Bu dukan gijelerine hem açyk bolsa, oňa hiç kim batyrnyp bilmeýärdi. Emma geçen hepde soňkujaň dabaralarynyň öň ýany güýçlendiren howpsuzlyk çäreleriniň arasyna bu dukanyň iş hem dolu togtudyldy. Diýip yerli ýaşaýjylaryň biri 31-nji maýda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz dukanyň işiniň gaýtadan ýoly goýuljakdygyny ýa ýokdugyny, şeýle-de onuň birdenkä kanun goraýjy gurluklarynyň sanasyna düşmeginiň mümkin sebäbini anyklap bilmedi. Bu barada Tebitin prokuraturasyndan häkimliginden maglumat almak başartmady. Mini market dukanynyň odolky sewdegärleri bilen de howpsuzlyk meseleleri sebäpli habarlaşmak mümkin bolmady. Tebitdäki habarçymyz Tomusky din çalyş mewsüminiň golaýlamagy bilen köp hojalyklaryň jaýynyň arka tarabynda ýa-da melliginde kiçi suwda nokotlaryny esaslandyrýandygyny, olarda sol sanda gazly suwlaryň hem ilaty hüdürlenýändigini gurrun berdi. Ýöne häkimetleriň 21:00'dan soň suwda nokotlaryny yapmak talaby telekeçileri mümkin müşterilerden netijede de girdejiden mahrum edýär. Yerli hususy dukan eýeleri egerde kesitlenen saatdan soň suwdany dowam etdirseler, onda 800 manat müsberinde jerime ýazylýandygyny gurrun berdiler. Suwda dukanlarynyň iş tertibine girdilen gadagynçylygyň mümkin sebäplerini düşündürüş berilmeýär. Emma habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolýan yerli synçylar munyň dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň birinde ilaty bir gözükçülükde saklamak tagalalaryndan ugur alýandygyny saklaýarlar. Mara vilayatynyň Bayramaly we Garagy etraplaryna ekrançylyk meýdanlaryna, hojalyklaryň otyym saklanýan jaýlaryna, köp gatly jaýlaryň ýerdeminlerini alakalar we sıçanlar köpelýär. Bu barada da Atyk radiosynyň habarçysy 31-nji maýda Sebitden maglumat berdi. O ýerlerin ekrançylyk bilen meşgulanýan ýaşaýjylaryň ençemesi ekin meýdanlaryna öňkü ýyllar bilen deňeşdirileni has köp alakalaryň we sıçanlaryň peýda bolýanyny aýdýarlar. Alakalar we sıçanlar öňler terik hem bolsa gabat gelerdi. Ýöne suyul hasta köpeldi. Olar ekinlerimizi zaýlaýarlar, ýeri gazyp gum çykarýarlar, zaýçylyk getirýärler. Diýip marly bir daýhanada Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Günörte günüňür Sebitde gemrijileriň san taýdan öňkülerden köpelmeginiň aňyrsyna ýatan sebäpler barada anyk maglumat ýok. Ýöne oba ýaşaýjylary bu ýagdaýy gurokçuluk galy bersede, köçelerde itleriň we pişikleriň häkimetler tarapyndan ýok edilmegi ýaly ýagdaýlar bilen baglanşdyrýarlar. Öňler suw bol bolanda sıçanlaryň hinine suw girip olary das çykmaga mejbur ederdi. It pisikler olary awlardy. Diýip bir oba ýaşaýjy saýdýar. Sebitde gemrijileriň köpelmegi barada habarlar ýurt boýunça garlaragyna girişleýän pursatyna galy bersede, ekin meýdanlaryna gök bakça ekinleriniň ýedek işleriniň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Ýöne bu problema diňe bir oba ýaşaýjylaryň däl hem şäher ýerleriniň ýaşaýjylaryny hem ýynjylykdan gaçyrýar. Bayramalynyň etrap merkezine Atyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir näçe ýaşaýjy köp gatly jaýlaryň ýerdeminlerini alakalary we sıçanlary has köp duş gelýändigini aýdýarlar. Alakalar we sıçanlar köp gatly jaýlaryň ýerdeminlerinde hem mesken tutup başladylar. Şäherde her ýyl it pisikleri ýok etmek kampaniýalary dowam etdirilýär. Pisikler azalýar. Şu sebäpden alakalar we sıçanlar arkaýnasyp indi şäher ýerlerine de ýaýrap başladylar. Diýip bir näçe şäher ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.
Mara vilayatynyň Garagum etrawynyň bir näçe ýaşaýjysy döwlet arastaçylyk we keseleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugyna ýüz tutup gemrijilere garşy göreşmek boýunça maslahat we kömek sorapdyrlar. Gullugyň işgärleri öýlerine ýüz tutýan raýatlary sıçanlara garşy göreşmek üçin gyzyl renkli awuly buğday berýär. Ýöne etrap ýaşaýjylary ýere sepilýän awuly buğdaýlaryň ganatly guşlaryň ölümine getirýändigini aýdýarlar. Sebäbi zäherlenen buğday däneleri diňe bir gemrijilere däl eýsem guşlary da immunýar. Guslar awuly buğdaýlary çokan soň zäherlenip ölýärler. Biz ekinlerimizi guslardan gorap bilýäris. Ekiniň ortasyna garantky dikip ýa-da ses edip goýup galmagy bilen guslary goýup bilýäris. Emma ýeriň teýindäki sıçanlaryň we alakalaryň çäresi ýok. Diýip bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.